Türkiye Cumhuriyeti Türkiye'de wagtlaýyn ýaşaýan migrantlara garşy täze karar kabul etdi. Bu kararda wagtlaýyn ýaşamak üçin alynýan kimlik belgesine, görkezlen öý adresine ýaşamaýan migrantlary administrativ jogapkärçiligine çekiljekdigi görkezilýär. Bu karardan soň Türk polisiýalary öýme-öý aýlanyp migrantlary kimlik barlarlaryndan geçirip başlady we ol migrant ruhsatnamasyna görkezilen öý adresine ýaşamaýan bolsa, onda şol migranty administrativ jogapkärçiligine çekýändiklerini, hatda birnäçe sany türkmen ildeşlerimiz hem bu barlarlar bilen garşylaşandyklaryny aýtdylar. Türkiýede wagtlaýyn ýaşaýan türkmenistanlaryň ýaşama ruhsatnamasy ýagny kimlik belgesi bolman Türk polisiýasy tarapyndan tutulan halatyny deport etme merkezine wagtlaýyn saklap, olary adaty görnüşde Türkmenistana uçuşlaryň başlandygy sebäpli her uçuş saparynda 30 adam töweregi Türkmenistana deport etip başlanandygy habar berilýär.